Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Musulman doğanmız soraptır. Tarava namazını çağalar hem okasa bolýarmy? Tarava baran çağalary Mescid-i Salman kowyyan molla nähil molla ayet bilmeýän diýip Salman kowyar çağalary diýipdir. Imamyň haýsy şäherdenligi we adyny aýdypdyr. Elbetde ady we şäherini aýtmak gerek däl soragdy. Çağalar musulman doğanlar tarava namazy okasa bolýa, hiç bir ýagdaýda çağalar mescitten kowmak bolmaýa. Çağalar mescitten kowyan molla imam jahil molladyr, jahil imamdyr. Oňa täzeden çağalar bilen nähil özüni alyp barmalygyny öwretmeli, soňra imamlyga goýmalydyr. Eger çağalar mescitte yaramazlyk etseler, düşündirmelidir. Ayet bilmeýär diýip kowya diýipdir. Ayet bilmese imam öwretmelidir. Imamyň işi şol. Imamyň wezipesi halka din öwretmek. Kur'an bilmeýänlere Kur'an öwretmekdir. Emma çağalar mescitten kowmak düýünden islama tersdir. Beter biz çağalar mescide çağırmaly, mescitler söýdürmelidir. Sebäp bolýanlardan Allah razy bolsun, ýurdumyzyň her ýerinde mescitler gurulyp dur. İmanly, watançy, halk soýar, halal nesilleri yetiştirilýän iň möhüm ýerleriň biri mescitlerdir. İslamda mescit diňe namaz okap gaýdylýan ýer däl, İslamda mescit ilim ojagydyr. Taryhda ýaşap geçen, gowanyp adyny tutýan ençeme türkmen sultanlarymyz, hanbeglerimiz, serkerdelerimiz, beýik şahsiýetlerimiz bar. Şolaryň birinji bilen terbiýesini, bilimini öwrenen ýerleri mescitlerdir. Mescitleriň howlusyndaky medreselerdir. Şonuň üçin çağalar mescitler söýdürmeli, çağalar üçin mescitlerde ýörüýte sowgatlar goýmaly, bayramlarda çağalar üçin ýarışlar geçirmelidir. Elif bäsini Kur'an-ı Kerim okumagy mescitlerde öwretmelidir. Çağalaryň aňyna mescit we mescitten kowulmak diýen düşünje bir ýerde bolmaly däldir. Eger garagollyk etse çağadyr, düşündirmeli, öwretmeli, nesihat etmeli, sabr etmelidir. Umuman käbir mescitlerde, käbir ýaşullarda şu kesel bar. Baryan çağalara, ýaşlara irsarayan ýaşullar bar. Tahyan ýok, ýeňsiz köýnekli gelin, don geýmeli diýip mustahab, ýagny etseň sogap, etmesen günäsi ýok zatlaryň üstünde mescitlerde çağalara, ýaşlara irsarayan käbir kişiler bar. Çağalar, ýaşlar mescitlere gelsin, mescide öwrenişsin, galan zatlar ýuwaş-ýuwaşdan öwrenip giderler. Peygamberimizden Muhammed sallallahu aleyhi we sellemden görülle alalyň. Nesaýda gelýär, bu hadisy rowayet edýän sahaba diýär, bir gün Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellem agtyklaryndan ya Hasan ya da Husaýny gujagyna alyp mescide ýatsy ýa-da akşam namazyny okutmaga geldi. Soňra öňe geçdi, agtygyny ýere goýup tekbir alyp jemaata namaz kıldırmaga başlady. Haçanna secde edenne secdede gaty uzun durdu diýär. Hatta bir sahaba Peygamberimiz sallallahu aleyhi we selleme bir zat bollumy kadyp alada edip gaýgadyp secdede kellesini göterip Peygamberimize serediýär. Bir görse Peygamberimiz secdede agtygy bolsa secdede wagty Peygamberimiziň arkasyna çykypdyr. Sahaba diýär, täzeden secde bardım diýär. Haçanna Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem namaz okap bolanna sahabalar Peygamberimize diýerler: "Ya Resulallah, inneke secdete beyne zahranay salatik secdeten ataltaha hatta zananna ennehu qad hadasa emrun aw ennehu yuha ileyk." Sahabalar diýerler: "Ya Resulallah, sen namazda wagtyň secdede uzak durdun. Bizem bir zat bollumy ýa-da sana wahy gelýärmi diýip pikir etdik" diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem diýär: "Qal kullu zalika lam yakun." Sizin diýän zatlaryňyzyň hiç biri bolmady. "Walakin ibni irtahalani ay rakiba ala zahri fakarihtu an uajjilahu hatta yaqdiya hajatahu." Emma şu oglum, agtygym secdede wagtym arkama minni özü oýnap düşýänçe gıssasym gelmedi diýär. Ene musulman doganlar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellemden görülle alalyň. Hatta Sahih Buhari we Sahih Muslim'de gelýär: "Anna Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem kana yusalli ve huwa hamilun Umamata bint Zeynep bint Rasulillah sallallahu aleyhi we sellem fe iza secede wada'aha ve iza qama hamalaha." Sahih Buhari we Sahih Muslim'de gelýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem qyzy Zeynep'in qyzyny, ýani qyzy agtygy, Umamajigy namaz okanna gujagyna alýar, ruku we secde gidenne ýere goýýar. Turanna ýene de gujagyna alanlygy habar berilýär. Şu hadise esaslanyp käbir alimler, käbir fukahalar eger çağan üstünde peşew we şoňa meňzeş nejasat bolmasa we zerurluk bolsa namazda çağany gujagyna alyp bolýar diýip şu hadisi delil tutupdyrlar. Diýmek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem wagtynda çağalar mescide gelýärdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem çağalar mescitten kowmandyr. Elbetde çağany mescide getirip iýdegsiz goý, edenetdilik bolsun diýemiz ok. Namazda wagtyň ýanynda sakla, wagz
gidip duran bolsa ýanynda otursun, gözegçilik edip durmalylar. Emma çağalar mescitten gowmak bolmaýar. Çağalara mescitleri soýdurmalylar. Elhamdülillahi rabbil alamin.